Türkmen portal web-saytymyzyň hormatly agzalary we nähriwan tamaşaçylary. Bugün biz siz bilen durmuş duralga satly gepleşiň täze sanyny Katmer kafesinde ýazmagy makul bildik. Biziň bugünkü mehmanymyz 1980-nji ýyllarda giýjäňiz rahat bolsun körpeler atly gepleşiň alyp barjysy Aysoltan Begenjeva Türkmenistanyň at kazanan medeniýet işgäri mehman boldy. Aysoltan Dogan biziň gepleşigimizi mehman bolýanyňyz üçin biz size minnetdarlygymyzy bildirýäs. Biziň haýyşymyzy kabul edip geldiňiz, gepleşigimize köp sag bolun. Bugün giýjäňiz rahat bolsun körpeler atly gepleşigi dogrusyny, ýagny 1980-nji ýyllarda o döwürler elbetde ejem dagy gepleşigi görýän bolmaly. Şol gepleşik dogrusyna, şol gepleşige näýle geldiňiz? Sungat ýoluna kim iterdi sizi? Giňişleýin gurrun berseňiz? Doğru. İlk bilen cennet men ene bir minnetdarlyk bildirip gelýär. Ne şol meni şu ýere çağıranyňyz üçin sag bolsun aýdýan Türkmen portalynyň işgärlerine köp sag bolsun aýdýan. Bir hormat edip çağıranyňyz üçin. Ene siziň işinizi ulu üstünlükler arzu edýän. Indi bolsa ýa soraga geçäýsek, başda. Ne 80-nji ýyllarda diýdiňde, şu gepleşiň özi giýjäň rahat bolsun körpeler diýip başlady. Başda. Birinjim siz alyp bardyňyz, ha? Men başda barym meni. Şu gepleşik başlan 80-nji ýyllarda da, açylan 80-nji ýyllar. Onu meni proba edip gördüler. Sinak gördüler. Onda ýöne bir Moskvadan getirilen gurjoklar bardy. Moskvada şol Spakoyny noç malysy diýip gepleşik açyldy da. Ondan her nemede ýurdam şonýalaky Türkmenistanam şonýalaky bir çağalar üçin, mektebe çenli ýaşly çağalar üçin getlenen gepleşik hökman açaýmaly. Onun ýanynda kirpijikler bardy şeýlemi? Başda ýöne şo kirpijikler ýanymyzda oturanypdy. Oturtmadylar başda. Başga ýerde kirpini ýa towşany oturtdylar. Biz şeýle ýeközme studiýada ýeközüm aldylar da bir uzak gün şoňa işedinler de o wagt inkrustatsiýa diýip bir zat bardy da, ýazgy edilenne inkrustatsiýa. Towşany başga ýerden aldylar. Men studiýada oturýan, indi ýanky inkrustatsiýa üstü bilen towşany ýanyma getirjek boldylar. Olam bir hili gaty goňajaý bolmady. Goňajaý bolmady sebäbi men ýok ýerde towşan nerede goýanlaryny näme bilen, ýa bolmasa başga haýwançyk nerede goýanlaryny näme bilen. Ona seredýän men towşany ýöne o başgarak ýere seredýän. Ondan bir hil ol kabul edilmedi. Ondan soň ýanky towşanam ýanyna otursa, ýa-ni haýwançyklaram ýanyna otursa, has gowuljak bir hili ara gatnaşygan boljak. Onu söhbetleşik edende gowuljak diýip şonu nemetdiler. Ýöne şo başdaky proba edilenler ýaýlama gitmedi ol. Ýaýlama proba edildi diýäňiz bolyn, diýmek 80-nji ýyllardan öňe gepleşik alyp barýany keniňiz şeýle bolýadamy? Ol gep biz şu an edil körpeler giýjäň rahat bolsun körpeler aktaky gepleşik akda gurrun edip otursa, Gül biz şoňa geçäýdik da. Has dogrusy haçan geldiňiz şona ýatlak geçäýeli iştaýda. Edip şu ýerde onda şoňa geçmeli bolsam, men telewizionýa 70-nji ýyllarda geldim. 70-nji ýyllarda geldim. Men 1-nji synpda okuýardym o wagtlar. O wagt ýöne men çykyş edem okdum. Ýöne dana babaň erteklerini dinleýärdim. Çağalar üçin ýetlenen goşgularda ýöne oturýardym, dinleýji bolýardym. Kiçirak da sebäbi. O wagt çağa da gerek bolýardy. Dana baba ertek aýdaryna gapdaryna dinleýji gerekdi ama. Ana şoňa dinleýji bolup oturýardym başga. Klassan tolemy. Ýöne men geplämi okdum, ýöne hawa gyzyklymy diýse hawa diýärdim, ýöne üýtgeşik sat gepleden okdylar maňa. Ondan soň 5-nji synpa baramda, ýöne şo adamyň goşgujyklar aýtdyran bolýardylar, eýem uly soň. 5-nji synpda maňa gepleşigi alyp barmak ynandylar. 5-nji synpda o wagtlar çağalar üçin ýetlenen, mektep okuwçylaryna ýetlenen gepleşikler köpdi de. Ene
şu birinci nemeden mena Qızılğaçlı kepreşik alıp bardım. Olaram bölük överňär, sahypa. Şoň takmaçalar sahypasy bardy da. Ana şonu maňa anandylar. Şeýle bir begendim, inni men alıp barçy diýip begendim da şonu hawa. Onu sözlemi hemmetini ýat tutup onu aýna onu şu bize neme rejissörlerden aýna onu özüňize aýdyp berin diýdi. Hawa şeýle özüme aýdyp berip şon ýalaky men şol alıp barçy bolmaga bolan höwesem ýöne alıp barçy bolmaga höwesinde bar men diktir bolasyň gelýärdi. Diktir hawa o wagt men düşünemokda alıp barçy näme diktir näme. Hawa şu diktir bolasyň gelýän. Hawa elbe öň bir gepler aşgabat diýip programması bolýardy da hepdelik programma. Şonu alıp onu men diktir diýip şu programmany okuýardym da. Sagat planda da seredip bilersiňiz, planda da seredip bilersiňiz diýip şu şeýden öýdüm. Hawa. Şonu ýaly onu neme gözellikler dünýäde çağlar çüňetlenen hemme gepleşikler de hawa äle giýjäňiz rahat bolsun körpeler gepleşigi näçe ýaşyňyzda alyp bardym? Men onu student döwrümde, talip döwrümde hawa. Ýöne şoňa çenli men ana çağlar kämil hawa. Ondan ýanyňyzda Aman Naýy ady bilen meşhurlukda tanalýan halk artist Aman Bayram Merdifem bardy. Aman Bayram Merdifem bardy. Ýöne şu menden öň şu gepleşigi köp artistler alıp bardy. Türkmenistanyň halk artisti Hawa Juma Ýagmuratov alyp berdi. Alyp bardy. Durligelliýewa da alyp bardy. Mani Oğuljeren İşhan Guliýewa da alyp bardy. Nur Keşikow alyp bardy. Ýöne olar bir neme teatrdan gelmeli bolýardylar. Hawa işleri, sahnalary, olan taýýar görmek repetisiýalary bardy da. Şoň üçin olar islen wagtlar gelip bilen okdylar. Ýazgy wagtymyzda gelip bilen okdylar. Onuň biziň nemämiz Aman Tommadow şu körpeleň rejissöri Aman Tommadow hawa ýatan ýer ýagty bolsun. Bäşim Gurbanow bardy. Ana şolar maňa şu gepleşigi senin üçin körpeler atly gepleşigi onuň soňa senin üçin körpeler bolup ketdi hawa. Şol gepleşigi sen alyp baraý diýdiler maňa. Menim inni jansyz gurjak ýanymda hawa. Onuň bir diduşy bolanda ýöne sen kameraň önüne telegörjü bilen gürleşýän ýalaky da bu ýerde sen ýanynda ýene bir gurjak bilen gürleşmeler sen jansyz zat onu ýok men artist aktörçülüğüňe beýan bolmaly ýa hakykatdan gürleşýän ýaly ýok amanaga maňa şu zat diýmesene diýende menim şu ýumuşy maňa buyurma näme buyursaň berýän maňa şu ýumuşy buyurma men başarman diýen olar çekinen zadyňyz şol jansyz gurjaklar bilen gürleşmekden çekindiňiz aslında ha ola bir onuň o gepleşi öň ägirtler alyp bardy ahyryn halipalar alyp bardy ahyryn men olaň ýygyna alyp götürüp biljekkel olaň ýeten derejesine ýetip biljekkel telegörjüni ynandyryp biljekkel o beýdip men o gepleşigiň ýeten derejesini ýygy çekip bilmene meni aklym ýetýän wagt ahyryn o wagt şeýle onuň ýok diýsem onna da bu bölümiň işgärleri ana owadan Gurdwa bar o ýerde neme redaktor Gellimurat Bayramow bar Ýagmurat Şadyrdyýew bar bular Aman Tommadow Bäşim Gurbanow ay bular hawa sanasaň bara bular halipalar da olar sana mana meçip bolanok hawa Atamurat Çopanow bar şu edil öz çağlar ýaly görýärdiler da men şu kiçilikden şonuň arasynda ulolamsaň onuň derrew ýok diýermeler diýdiler hawa öwrenjek bolmaly onuň başaramok diýmeler başarjak bolmaly bir finans göreýin diýmeli hani bolýala diýmeli göni çürtkezip ýok diýilen zat ýok diýip bara bular maňa bir hilawyz käýinişli hawa heme käýdiler hemem dogry ýola saldylar diýen gowy maslahat berdiler onuň bilen ul halipalar şey diýip dursa ýene de ýok diýip bara bir hili arkana işip dursaň bir hili o da beýdip bolýar diýip bara ay borda diýdim ýankylardan çekinip borda diýdim ýanky owadan gurdy we elime tekst berdi ondan men onu neme diýdim men
kirpi bilen ya alabay bilen ya garawöz bilen ha bol bilmendim. Innolar erkekşi olar oynadyan nemeler ha artistler. Kirpimidi beş murvan oynadyady. Alabaymydy Hoca Berdiyev oynadyady. Onu olar iki tanakdy. Garawözmidi Sapar Muhammed oynadyady. Onu şeydip Borana Altın Hocaeva, Tavşanmad. Tavşanmad Altın Hocaeva. Bol yaşaň bilen alıp bararsyň. Onun bolya öýde taýýarlyk gördüm, nemetdim, tolgunýan, ol çyksyn diýdim, bu çyksyn studiýadan. Operatorlar kamerany goýdular, onu olam çykaýsyna diýip aýdýanlar menim altyn aýdýanlar, çekinýän öňden işläp ýörsem. Onu aman ağa senem çıkmaly. Hemmesi çıktılar yanqılan. Indi ikimiz gallyk. Onun alıp bardım, alıp bardım bolýany. Yanqı nemede lituçka diýip bir zat bolýardy. Her ikinji gün bolýardy. Şonda da ene körpeliň alıp barjy ýerine düşdi diýilipdir. Ene körpeliň alıp barjynyň ýerine düşdi. Indi şonu sypdyrmaň diýilipdir bolýan. Onu Şondan soň men alıp barjy bolup başladym. Amannaý. Näçinji ýazgyda siz şonu özüňizi, ýani orkdum ýok, men alyp baryp bilmeýän idim. Näçinji ýazgydan soň siz hawa men hakykatdan alyp baryp bilýän özüňizi inanmagy. Men birinji ýazgyda meni ýanymdaky towşan bar. Şol şeýle bir gollady. Şeýle bir gollady meni. Aslında sen qynam dälekenmi? Qynam däleken. Ýöne ol şey diýärdi. Men öz ýüzüme seredäýmän diýärdi. Olar stoluň aşagynda türdi. Men öz ýüzüme seredäýme diýär. Diňe sen towşana seretmeli. Indi men ýaz çekinen adyma näme diýsen jennetçe. Şu jansy gurjak bilen apşeňe onam telegörje Oňat ýagdaýda ýetirmek, çyn ýagdaýda ýetirmek de iň gorkýan adamym şody. Ýöne şondan meni Altyn Hojaýew alyp çykdy. Talip döwrüm diýdiňiz ol haýsy ýokary Hojaýew götürdiňiz aýtarsanlar? Men Türkmen Döwlet Üniversitetiniň Rus Filologiýa fakultetini okutdym. Rus dili we edebiýaty bölümini okutdym. Onda siz öz käriňiz, gutoran hünäriňiz muallimçilik bolýarmy? Biz jennet 1980-nji ýylda Türkmen Döwlet Üniversitetiniň Rus dili we edebiýaty fakultetine okuw gerdik. Ýöne soňky kursumyzda eýem Aşgabatda täze bir pedagogik institut açyldy da. Aşgabatyň Rus dili we edebiýaty pedagogik institutu diýip. Ana şonu tamamladym. Indi şu wagt bizde iki sany hünär bar. Hem filolog, hem pedagog. Demek siz tamamlan diplomuňyz, hünäriňiz muallim, pedagog. Muallim bolup bilýän men filologum. Dilçem bolup bilýän. Oturan hünäriňizden, okuwkan hünäriňizden rahmet çekdiňizmi ýa? Şol alyp barjylyklaryň gitdiňiz? Ýok, mendin alyp barjy däl ahyryn men gepleşikleri taýýarlaýjy. Men şeýdi telewizioniýa işe geldim. Telewizioniýa rahmet çekýäňiz. Ýöne özüňiz içiňizden islemediňizmi şu alyp barjylygy taşlaýyn? Muallim bolayın diýip pikir gelmedimi? Ýok, ol pikir bar. Men mektepde praktikamy geçdikde. 2 ýyl praktika geçilýärdi. Mektepde Aşgabat şäherine ýerleşen 45-nji orta mektepde praktika geçemizde. Ana şonu Aleksandra Safarovna diýip bir muallim bardy. Rus dili muallim. Biz şoňa berkidildik. Şo muallim maňa şeýle bir ýalbardy, sen muallim bolaý diýdi. Bizim mektebimizde gelýär diýdi. Ýöne bilmedim men telewizioniýa bir özüne çektim kätýän. Ýoksa şo muallimam sen gowurdym diýdi, okutuşymy ýadym görýärdi olar. Finleýärler, okutýar, ýerinde oturýarlar, okutuşymy dinleýärler. Tuvalemy bugün eýam siz Halipa alyp barjy. Biziň halipamyz bolýan Türkmenistanyň at kazanan medeniýet işgäri. Işiňizde bundan beýlägem üstünlük Aysultanoň goý zähmet çekýän hünäriňiz size bundan beýlägem awra getirsin. Kän şäherleriňiz bolsun diýeýin. Indi giýjäňiz rahat bolsun. Körpeler gepleşigine başlapdyk soragymyzy. Ýene şo soraga geçelim. Näçe ýyllap şol gepleşigi alyp bardyňyz? Diňe giýjäňiz rahat bolsun körpeler gepleşigi. Ol köp ýyllap alyp bardym men.
Men durmuşa çıkmakamam onu 83-84 yıllarda da alıp baryadım. Ol gepleşik gatı uzağa ötdi. 2005 yıllarda da bardı şo gepleşik hawa. Ondan soň ne o gepleşik mirasdan gitti. Men mirasy bir kanallıkda. Soň iki kanal bolduk. Ondan soň hem ýaşlyk hem Altın Asır, Türkmenistan, onun hawa hem miras dileýlimi, çöwürlük bolýan. Men şo bölünjükde men mirasa düşdüm. Hawa. İlmurat Aşyrowam şo wagt ýaşlygyň başlygy boldy da. Geçäý aýtyldan dedi, geçäý şo gepleşiň galmasyn, geçäý diýdi bolýany, aý bolýan menim geçmedim şo wagt. Hawa. Miras dileýlimine galyňyz we haýsy gepleşik alyp barmagy dowam etdiňiz soň? Soň men çağalar üçin ýetlenen gepleşikleri başda alyp bardyk. Onuň çağalar gepleşigim hemmesi ýaşlyga geçmelidirli. Onuň men şondan soň edil ýöne özüm ýaýlama çykmadym-da. Ýaýlama ýygyna diýen ýaly gepleşikler taýýarladym. Hawa taýýarladym, gurnadym, taýýarladym, ýaýlama berdim. Hawa. Ýöne siz miras dileýlimine zenan kalby gepleşigi vardy, şonda da çykýadyňyz. Alyp barýadyňyz şo gepleşigi. Hawa, o gepleşigim alyp bardym. Ol gepleşik Türkmenistanyň Denanlar Birleşiginiň merkezi geňeşi şeýlede miras dileýlimi tarapyndan ikisi bir taýýarlaýardyk. Ondan ol gepleşigiň başda ýöne alyp barjysy boldum. Ondan soň taýýarlaýjysy, gurnaýjysy işini täzeledi bolýan, şo gepleşigi hem taýýarladym, hem alyp barmaly boldum. Hawa. Ana onuň şo aralykda men bir hileki haýsyra ýakyn etjegimi bilmedim de. Ýüregim giýjen rahat bolsun körpeler diýip Hawa. O ýerde çağalar bilen, diňe çağalar bilen alyp barýadym. Adýanan kalby bolanda eýem ul adamlar, adýananlar, ol lukmanlar, muallimler, ýaşly eneler, şon ýaly edip terbiýe bir ugrmeýän ötgötü de. Şonda azajyk men kynçylyk çekdim. Şonda onun daydalar bilen ýaşly eneler bilen gurleşýän goý başlaň diýip bar onun täzeden alýan ýerlemen boldy da çağalar bilen çağalaň nemesine ýakyn edýän-de. Goý başly daydan janlaýan ýa onu enem jan başlawar ştaýny şey diýdim, täzeden alaýyn diýip bar şey diýen ýerlemen boldy da. Şol giýjäňiz rahat bolsun gepleşigi siziň üçin körpeler adyny öwrüldi. Enne siziň üçin körpeler gitdi. Onuň şol sizden soňky alyp barjy goýan alyp baran alyp barjylar gelip sizden maslahat soradylarmy? Enne siz öň ýaş wagtyňyz siz halipalar alyp barýady. Men çekinýädim diýýärdiňiz. Enne ol täze alyp barjady sizden soň çekinmeklik duýgusy bolanlar diýip. Ýok, men öz döwrümde özüm şagirdlerimi yetiştirdim. Hawa yetiştirdim men. Namaý ýazgylyjybany, onu aýgözel gylyjybany, arzu ýaraşybany, şeýdi özüm ýanym bilen wara ýetneme geldi. Atlaryny aýda otursyň, ýetkeşmem mende ýaşanokdy. Hawa şeýdi şolara yetiştirdim. Ondan soň körpeler gepleşigini aşyrda alyp barýar. Ola ýok, o maslahat terekkä sebäbi öňde halipa hakyky. Hawa. Dogry aýdýaňyz. Inni şol gepleşikde çağalar ammady. Ýanyňyzda. Çağalar bolýar. Ondan mara jennet şol çağalar bolýar, ýa çağaty ýöneköy janlarjyklar bolýar da. Şonda biz hökman şu bileteride oturan çağalara bir zat öwretmeli. Şu çağalan ýadyna bir zat galmaly. Şol indiksanna garaşar ýaly. Indiksanna heme garaşýarlar. Hemem ştaýda towşandan öwrenen zadyny, ýa alyp barjydan öwrenen zadyny özü biler ýaly. Bu ösümlikler dünýäsi, haýwanat dünýäsi, tebigatymyz, ýa bolmasa dostluk, dogonluk, watana bolan söýgi, milliliklerimiz, erteklerimiz, halk düredijiligimiz, tapmaçalarymyz, şolar hakda bara biz köp gurrun edýärdik. Çağalarda bir ýatkeşligi ösürmek üçin, ondan şolaň ýadyny bir tebigaty haýwanlarymyza bolan söýgi ösürmek üçin şeýdi jan edýärdik däwet. Näçe redaktor işleýärdi, ol gepleşik geçjegim bolsa, oňsyny näçe redaktor, rejissor işleýärdi. Şuma da mene ýaşlyk teleýilimde ýa miras teleýilimlerine gitýän çağalar üçin ýörüýte rolikler we ýa-da
ertekleri jalanlar qoýýarlar. Öz gyzma dogry maýda entäden gaýtalap şonu innik sana çen garaşyp görüp oturýar. Gaty dogry terbiýeleýiji zatlary qoýýarlar. Aýsultan dogan gepleşikde jansyz gurjoklar bilen men özüm gurleşmän maňa kyn görýärdim. Çekinýärdim diýende çağalarym siziň ýanyňyzda. Ýani ula adamlar bilen gepleşik edende aňsat düşünşip bolýar, sözüň soň dowamyny alyp gitýär da ula adam. Çağalar eýem häsiýetini bilýär. Bir çağa diýeniňizse bir çağa diýeniňe denok ýa ýazgy başlaman aýda oturan zadyny ýazgy başlan soň aýdan ok ýok aý çeker. Şol pursatlary nädip ýeňip geçdiňiz? Alyp çykdyňyz nädip? Çağan dilini tapmaly. İlki bilen, hoşamay bolmaly. O gelenden han gelne on ýalak diýmerler. Why diýip bara o çağa öwgüli sözler aýtmaly. Han aýdyp ber diýip ony mulaýymlyk bilen gurletmeli. Aglak bir çekinjen çağalar bar, dogumluja çağalar bar. Aýt diýmeseňem aýdyp duran çağalaram bar. Onu aýt diýseňem çekinip duran çağalar bar. Ýa bolmasa çıralardan, kameradan çekip ağlayan çağalaram var. Onun dilini tapmaly. Ana çağalar bilen işlemeň iň kyn tarawy. Iň kyn tarawy şol. Onuň näle alyp çykýardyňyz şonu? Ay Üşüp yalvaryas. Yalvaryas. Süýjüjük berýäs. Onuň ejeler ýanyna bir oýnawaç getirse, ýa bolmasa studiýamyza bar bolan oýnawaçam maraka wagtda ana şunu saňa berýäs diýbem şeýem diýýär-de çağıjyk. Olar jansyz gurjokları üns berip, siz hem käwag diňleýän nälerler? Gyzykly da. Aşakda, way aşak seretme diýär. Aşakda gurjoga seredýärler olar. Aşak seretme, maňa seretýär. Ýa bolmasa şunu ýaly kıyınçılıklı hoğuk, yadgıyın näçe saklap, alyan wagtlamydan bolýardy da, onuň çağı ýürüýte gelipdir diýär hoğuk. Onu bara aýtjak gelip, aýak depip duran çağalaram bar. Aýny şu gelipdir diýip ejesem bir hil çykarasy gelýär. Biziň özümizden çağa gynanýar, buat ağlaýar, onuň hägide rolini onuň gynanar, intege düşünen nokta diýip bara bizim her wagt edip ýan çağaň göwnüni tapyp, göwnüni tapyp şu aýtmaly goşgusyn aýtdyrýar. Garadyr rady bolýan çaq elimizden gelen netýär. Aýsultan ogan meşhur siz ýaşykdan eýämini 1-nji klasda gepleşikde oturýardym, hawa ýok diýärdim, 5-nji klasda gepleşik alyp barýardym diýdiňiz, eýäm diýmek siz çağalykdan ýaşykdan meşhur. Ay edil meşhur. Halifa. Ýöne şeýle soraň meşhurlygyň ziýanly tarapy bolýarmy? Gowy taraplar, ziýanly taraplar bolýarmy siziň pikiriňiz? Way jennetçan, men bu soraňa nädip jogap bersem? Meşhurlyk way bilemok men nädip jogap bersem bilemok. Näme duýgu bolýar? Anha ýaýlama çykdyňmy? Sen diýmek, sen ekranyň aňyrsynaky senine gyýyz bolup çykýar, gelin bolup çykýar, zenan bolup çyk tapawy ýok da. Zenan aňyrsynda ana ýaýlamyň aňyrsynda saňa seredip oturana sen bir görelli bolmaly. Men birinji pikir etişim şo da, sen şoňa görelli bolmaly. Öňüzde goýan maksadyňyz ýaly başlandy. Men görelli bolmaly. Görelli bolmaly, görelli bolmaly. Hemme taraplaýyn. Egneşiňde de, özüň alyp barşyňda da, gurleýişiňde de, söz basymynda da, ana käkşi neme söz basymyny näde dogryrak aýdýar, ana şonu da hemme zatda, hemme taraplaýyn görelli bolmaly. Onuň ýene de bir zat da iň kyn taraby. Sen diňe bitaýda görelli bolmaly, sen durmuşda da görelli bolmaly. Eýem ýaly gutaransaň, eýem sen durmuşda da sen durmuşda, ýaşaýyşda da bir goňşy, golum, dost, ýar, dogun, gardaş, toýa barýan, sen köpçilige çykýan, köçede gezýän, sen şonna da eýem mara, bu bula plan değilleken diýdirmeler ahyry. Men öz öňümde goýan wezipem kiçilikden ana şol. Ene şu men özüm telewizionya gelipdirin. Şol wezipem men öňümde durda. Men görelli bolmaly. Diňe bir ekranda däl. Eýsem durmuşda da men ene ýöne köýje masalan görelli bolmak näme? Köpçilikde gaturlap gurleşmeler, ya bolmasa awtobusyň içinden gaturleşmeler, gurleşip bolýar, ýoşragym gurleşip bolýar, hökman şu gurleşmeli bolsa. Şeýlermi? Ya bolmasa doňaymak
برهيل كتشد من يبلم وقصاني يبلمeyän هو يا olmadı çiğitlemeler ana şon ýardatlarda da özüm saklayan Diýmek sizden ýazgy toran soňdam öz alyp barşyňyza üns berýäňiz ýolda ýyldy. Öýde näýle? Öýde de arkaýyn meýem. Yok men öýde de arkaýyn bol bilem o. Öýde de eýem ol men zanyma giripdir. Men ýamam ay belki men zannym şeýledir. Onu biljekken. Ya käwirde edeýini we medip bolany ahyryny. Ay Sultanoğlu gepleşigi alyp barýan pursatlaryňyzda. Goýşal ýanky giýjäňiz rahat bolsun, körpeler atly gepleşik bolsun, iň ýatda galan sany ýazgyny. Way men mara. Ken ýazgy boldy da şoň arasynda näkä oturup ýatlaýansyň da özüňiz. Şo sanyny şeý dip özüňiz ýylgyrýan pursatlaryňyz. Way on ýaly pursatlarga kem bolýardy da howa. Çağalaryndan işleşek bolsaň. Belki halipalar size gatrak bir ýerde käýänler ýazgy pursatyny. Yok, halipa öwennür. Şo ýazgydan soň şu gedege şeýle gatyk boldy, şo bir ýatda galyp, owadan pursat. Way mene näme diýjegim men bilem o. Bol bilýär her bir adamda ýöne. Hawa bol bilýär welini men pikirlenmediňiz minte. Hawa her ýazgydan soň men üçin mara şeý ýaýlama çykýan. Şol bayramçylyk diýen ýalakda. Körpeler bilen duşuşmak, ýa bolmasa bir ýene-de bir çıkış etýän bilen duşuşmak men üçin bir hersinden bir täsir alyp galýardy. Hersinden täsir alyp galýardy. Ýoksa men şu şagalar üçin ýörüýte guşşagalara getirýän wagtymyz bardy studiýa, onuň towşanjyk getirýän wagtymyz bardy studiýa. Eline käşir berip şu towşany ýotyr, hawa şeýdip bara. Şoňal ýagdaýlar ýa bolmasa ine çagalary awtobusa bindirip şähermede gezelenjetýäsin ha ana paxta meydany, ana paxtaň peýdasy, ana qalla meydany, qallaň peýdasy, ana soňundan mene kinoteatryň ýanyndan geçip barýarsyň, bu taýda da kino görüp edilýär diýsek, a gelin ona ştaýda multfilm göreliň diýip barana şon ýaly çağalar bilen girýän. Şon ýaly pursatlarymyz köp bolýardy ýatda galan. Ýöne olaň haýsy ýerine ýatlyjak. Dogry aýdýaňyz, indi ýa multfilm diýdiňiz. Şol döwürlerde giýjäňiz rahat bolsun, körpeler atly gepleşikde soňuny multfilmi görkezýärdiňiz. Her sanyna bir multfilm dowamyny ýa-da her sanyna täze multfilm görkezýärdiňiz. Siz haýsy multfilm görýärdiňiz? Şo döwürler. Şo döwürlermi? Şo döwürler çağalar bara. Şu durwakaly pelak bolýardylar. Durwakaly o bilýän. Durwakaly şu çağalardan bir hat gelýärdi, bir kän hat gelýärdi da. Olaň öldürem haýyş etýärler. Öldürem haýyş etýärdiler. Hawa durwakaly multfilm deräýin, durwakaly. Şu durwakaly bolaýmasa? Görýän. Hawa. Onuň huda maýdylýardy. Hawa, huda maýdylýardy. Onuň siz ýatda galan hudyňyz şo döwürler. Şo döwürler bara. Guljan Hümmedowaňa bir hudys aýdylýardy, aýryplardan. Başda şonu ulanýardy. Onuň soň Türk Soradow ýörüýte Gellimrat şo gepleşik üçin Gellimrat Bayramowyň goşgusyna Jeren Oradowa da aýdymlaýtdy. Ertekim gitdi uqa düşüňe girmek üçin. Ana şol erçuat hudymy bara. Şo döwürler ulanýanmyň. Ana şol hudy. Şol esasy gepleşiň hudysy şeý diýip alsak dogry bolar. Şol wagtga alyp barşyňyzda Ay Sultanoğlu, şol wagt gepleşikde alyp barşyňyzda öz häzir belliňiz barmy? Ay adam kämilleşýär cennetde. Kämilleşýär. Şu adam siz dähmet çekýäňizde teleýaýlymlarda. Şo wagtga döwürden şu wagt gepleşik alyp barmak ýeňil gerek? O wagtdan o wagt gaty ýeňledi. Öň gepleşikler näçe sagatda alyp bar gutarýardyňyz ýazgy pursatlar näçe sagat ýa-da dowamy? Ay ýazgy pursat o wagt baran ha. Uzaklygyny tutuşgynyňyz alýardy. Köp wagtymy alýardy da. Ýöne biz ýazgy wagt şoň ýaly köp wagt alýardy. Biz Gönefirede çykýardyk. Başda Gönefire çykýardyk, Göne ýaýlama çykýardyk. Şoň üçin ana çağlykdan ýanky 5-nji synpda diýende men alyp baryp başladym. Şonda günne
repetitsiya çağırıydı bir 5 Murban. Gönefir üçün. Hawa gönefire çıkacak bolsaň, onda sen gow taýýarlykly bolmaly. Gece uykuda kaňdan turdurulsa, siz şonu bilmeli ýa-da 5 Murban. Hawa. Ondan soň üçin günde çağırýady bizi. Ondan hem okuň hem günle gatnaýan repetitsiya, hawa kynam bolýady. Onun käwatlarda çağırlyk edip, "Way mene gitjek gelen" diýýärdim. Ondan sonra men aýallagynym anda öyle şey diýýärdi. Sen kopdurlar, şoň üçin sen gitjek gel diýýär diýärdi. Sizem hamana kovulmadyňyzy görkezjek boldy. Menem şonu hakykatdan men kovulanyp, men ýaltalyk edýänni bara neme şonu aýtjak bolup, onuň gene gatnap başlaýardym da. Bir gezek ýarym gezek gitmesem onuň şey diýýärdi da dogany. Aýallagynym diýdiňiz indi maşgalaňyza geçişdegim bolar bolyn. Öýüňizde sizin şu dähmetiňizde ýa-ni telewizioniýa sungat ýoluna böwet bolan adam bam garşylyk görkezýär. Ýok, hiç kim böwet bolmady. O döwürler ýöne bara, men başy şeydi şu telewizioniýa barmagym, men telewizioniýanyň ýanynda ýaşaýar. Yeni de başına var ya, ben gepin. Televizyon edil golaýçygyna ýaşaýar. Golaýdy, goňşyňyz ha. Hawa, edil 3 ay nemede, aşakda ýaşaýar. Onun pikirine geldi. Ol hiç kimin pikirine gelen okşy geçýärler ýoldan. Bayramal köçet wada. Biz fiskultura köçede, Bayramal köçedenim şu telewizionyada işleýän adamlar, halipalar, şoňa çykyş etmäge gelýän halipalar, aýdymçylar, artistler hemme şu ýoldan geçýärdi. Bizem çağırakda şoňa bolan höwetim şu ýolda görýärdim. Şu çykyş edesim gelýärdi, meňem şolar ýalyk bolasym gelýärdi. Şol ýaly höweslerim bardy da. Kime barp aýtdyňyz o höwes? Ýok, hiç kime de barp aýdamok men. Hawa, onuň şu ýanqyaly çağa oturmaly. Şu çağa gözläp 5 Murban çağa şu ýol ugra, hawa ýol ugra diýen ýalykda şu töwerem çağalaryndan ýagnaýardy da. Ondan sonra eceme gelip, ecem tamdırda çörük pişirip otyr, ecem ýanyna gelip, "Äkdäýin şun gyýdyňyzy häzir çykyş etdirjek" diýärdi. Häzirne görürsiňiz diýär. Hawa, onu ecemem bolýa diýdi. Hawa, ecem rady, onu bolýa. Onu şeýdip men telewizionyany işledim. Tomaşaçy bolup bardym. Tomaşaçy bolup bardym da, soňam alyp barjy bolubam galdym. Ol alyp barjylaryň ýanyna oturup tomaşaçy bolup özüm alyp barjy bolasym geldi diýäňizde. Hawa, men höwes etýärdim. Ondan meni bir zat bar da, ýöne köý höwes etmege bir başga arzu etmek. Onu hemme kişi arzu edip bilýär ahyryn. Zähmet çekmek, şoň ugruna bir ymtylmak, şu kynçylyklar ýeňip geçmek. O diýip götür başga da. Arzu edip etjek bolmaly şeýle. Hawa, arzu eden bilen bolany her zat. Şoňa ýetjek bolmaly. Ana şol men bilmedim. Ýergin siz zähmetim şonu meni alyp barjydan bolaýmasa. Hawa. Onda ýanky gelen multfilmli gurrunga dolanalyň. Iň soňky gezek kaçan tomaşa etdiňiz multfilme? Multfilme mi? Hawa. Ay men aktygym bar. Şu telewiziori hiç kime bermän. Diňe multfilm bar ya. Hawa. Şoň ýaly oturup. Hawa. Onu şoň bilen neme diýär? Tomaşa diýär. Çağalar bilen çağalagyny meselem gepleşigi nähil bolmaly? Körpeler üçin gepleşik taýýarlananda esasy näme ünsvermeli? Haýsy zada ünsvermeli çağalar üçin? Çağalar üçin taýýarlanýan gepleşikde men pikirimçe ilki bilen ünsvermeli zat şu çağaň edebi terbiýesi diýip düşünýän. Onuň çağaň gödetimi, garaýşy diýip düşünýän. Temalar esasy şonda bolmaly. Tema şonda bolmaly. Sebäbi çağa kiçike, oňa aýdylan zat, diýilen zat, daşa ýazylan ýaly bolýar diýär türkmen. Şu döwürde çağa adamlar da ana gawat gelýärdi, işte bolýan ýa bolmasa ýolda ýyza gawat gelýär bolýan. Siz şonda şey diýdiňiz bolýan ýa. Şu adam men ýadymda da diýär. Hawa. O şu ýadymda da diýär. Onda ýa siziň zähmetiňiziň ýerine düşdi bolýar-da. Şu döwür çağa döwür galyp bu mat ýatlaýan bolsalar. Şu o öýde eýän mara ogluny ýurjak bolup otyr bolýan hölgün öňünden çykýardy. Şonda siz şey diýipdiňiz diýär. Hawa şu diýär hakykatdan hem şeýle kenniýär. Men näme diýär kitapda da okudum özüm diýär. Menem bir hili oňa bir begenýän. Begenýän. Şu çağa döwri şoň ýadyna galypdyr da şoň ýaly gylardylar. Ondan biziň esas maksatymyz näme?
çağalar bilen aragatnaşygy saklamak. Şu körpeler bilen aragatnaşygy saklamak. Onun şoň üçin çağalara sorag berýärdik. Çağalara sorag berýär. Ya bolmasa bir ýumuşlyk tapşyrýar. Ya bolmasa olaň kän suratlary berýärler, kän hatlar ýazýarlar. Olaram man görkezäýmeli. Şol az wagtyň içinde biz şo çağalara şolaň çeken suratlaryny görkezip ýetişýär. Şo nähil surat bolsun? Tapawdy ýok. Biz ol çağaň ünsüni özüne çekip şo çağadaky hewesi ýetirmeliler. Ay haty berdim ýa suraty berdim bolýany. Hiç adam diýilmedi, näme diýilmedi diýmesin diýip şol bir tane katı okuyas he. Ana edil şon ýalaky manna katı plana mi veripdir. Ana atlaryny nerede ýaşaýanyny hükman bir aýdaýmaly. Hükman aýdaýmaly diýen wezipem bardy da öňümde. Sebäbi bil men özüm halipalardan sapa galdymda. Halipalar onu ýalady gowul ýady. Ondan soň üçin men hep şolary eýerdim. Özümden soňky şagirtlere de şonu öwretýärdim. Onun öz şagirtleriniz sizin tamaňyz ödedimi? Ay ödep işläp ýörenem bar. Başga işe geçenlerim var. İşläp ýörenlerim ken. Özüňiz haýsy şagirdi içinden has saýlamalydylar, haýsyny goýardyň? Ay olam hemmesem gowy. Sebäbi bara olar ýeke men halipalyk etmedim olara. Başga da bar. Muny öwretse beýleki birimiz başga da öwretdik. Watan habarlar gepleşiginde de işläp ýören biziň öz şagirdimiz var. Mehri Hapyzowa öz aramyzdan çykan. Ya bolmasa Gülökser Sopywa mirasy işläp ýör. Maýa ýazgylyjy ýaşlykda işläp ýör. Olar sana oturmaly hemmesi öz aramyzdan çykan çağalar. Gaça dogry. Indi maşgalaňyz hakda gurrun berseňiz özüňiz. Maşgalaňyz hakda gurrun bersem ýany ýoldaşym bar. Bir oglum, bir gyzym bar. Oglumy öýürdüm, gyzym çykardym. Oglumdan mama hem ene de bu. Iki sapar mama, iki saparam ene. Diýmek aktyklaňyz bilen anda gurlaşyp gatnaşyp etmek käme kynam düşýänler size? Ýok. Hudam aýdyp berýänsiňler şoda. Ay olary hemme wagtym aýdyp berýän men. O döwürler ýadyňyzda galan ertekler wadyr gepleşipdi aýdyp berýän ýa-da ýanky öwüt nesihatly cümleleri wady ediňiz, olara aýdyp berýän? Hükman olara bara ösüp barýan ýaş çağlar da. Olary hükman edip elmide ama çağa bolsyn, uly bolsyn hükman edipli terbiyeli bolaýmaly. O plan ýere baraňyzda plansy diýdiräýän diýen. Edip adamyň bir aýnasy bolup durýar. Onun plan ýere baraňda planyň ogly ýa planyň gyzy ýa planyň gelini diýdirseň ol bolmaýar diýen. Şoň üçin az geplemeli. Köpräk işlemeli. Köpçülükde özüňe hereketine ünsürmeli. Köp gepläp otursaňam boldy diýip şonu aýdýan. Onuň menem diýen özüme-de. Maňa köp gepleýär diýensiňiz diýen. Ýöne diýip dur, maňa diýensiňiz bol. Men näme diýmeli men diýen. Men borjum da şol. Men borjum da şol diýen hakykat. Aýsultan ogan ine durmuşda size has kömek eden maslahat. Şol maslahat näme we şol maslahaty kim berdi size? Men ýa-ni sözüň başynda halipalaň arasynda işledim diýdim. Hemmeden bolan ulu adamlar. Ana bäşim Gurban Aman Tommat, onuň Vika Çerkaskaya, özüň nähil oturmaly näme şonu ýalaky, onuň nähil alyp barmaly. Ana toýgulywa wady, Nurtaş toýgulywa. Hemmem tane Gurban Gulywa dursun. Bilen hemmesi wara şu nähil alyp barmaly. Anha şonu näme diýerler? Nähil oturmaly, nähil gürlemeli, nähil özüň bir hili eşiklerini. Eşiğin meselesinde de ya bolmasa çykyş etýäniň meselesinde de şonu ýalaky olar köp maslahat berýärdiler. Men şolaň maslahaty bilen şu barjy bolup ýetişdim diýenler. Özüm käwat oturýanyna Usta Şahzadaýew bar, o wagtlar sahnada da oýnatýardylar da, kiçirek sahnalarda da, näme edip de şonda da oýnatýardylar. Ya bolmasa gurjak oýunlarda gurjaklara ses berdirýärdiler. Ýöne men
men ses vermän kan gowaramaptym. Yani şol towşanjyň sesi bilen siziň sesiňiz meňdeşem. Altın hocayvan ses bilen. Meňdeş bar diýerler, onu ýöne men ýöne soň nemeden neme şeýle ýalňyşlygym bolýar-da. Bir hilek siz gurlaýaňyz, ol jogap berene ýene siz gurläp durýar. Towşanyň sesini şol ýagdaýlarym bolýardy. Indi şol halypalaryň maslahaty bilen ene bugün siz özüňiz halypa boldyňyz-da Aýsaltan ogul. Indi şol üstünlüge yetmek üçin gerek zatlar, esasy gerek zatlar näme? Ihlas, rahmetçilik, ýardamazlyk, ondan öz-özüňe baha bermek, işine söýgi, hukman bolar, işine söýgi, ýylgynyňa bolan söýgi. Düşdüňmi? Sen özüňi bir haýsy bir nemede de men şu haýsy kärde bolanda da ýa bolmaz haýsy kärdäki adam bilen söhbetdeş bolanda da indi bil çağalar üçin getlenen gepleşikde ula adamlar hem gelýärdi-de. Hudojniklar gelýärdi. Ýa bolmasa ne bir çağalar bilen işleşýän mugallimler gelýärdi. Krujoklyň ýolbaşçylar gelýärdi. Men mektep okuwçysy bolamda näme olar ula adam. Özüňe şolara şolaryň derejesinde görer ýalaky mysal üçin bir zatlar okamaly. Ýa bolmasa haýwanat bagyndan adamlar çagyrýardyk. Şolar näme hakda gurrun berjek, näme sorag berjek sen. Sen mektep okuwçysy bolsaň sen şo zatlara özüň taýýarlyk bolmaly ahyryn. Näme sorag berjek? Sen şol çıkış etýän bilen deňirak bolmaly. Onuň şon ýalaky özüňe bolan talap güýçli bolmaly. Onuň şu telegörje bolan fiýlar diýip hasap etýän men. Alyp barjy özü zat bilse, dogry jogap ber, dogry soraglar berip bilse, telegörje bolan fiýlar diýip hasap etýän. Gatdy dogry. Indi häle siz bir gepleşiňiziň başynda aslında men diktir bolasym gelýär diýdim. Men o wagt bara alyp barjy näme, diktir näme bilemokdym da. Ýöne şo diktir bolasym gelýär diýdim-de. Elime şo programmany albam okaýan diýdim-de. Ondan soň men okuwumy tamamladym. Telewizionýa işe bardym. Çağalar bölümine işläp ýörün bolýany. Halypa diktirme oğul wagt çaryby bara. Elime dama gowurýardy. Şu sözüň basmynyň näme dogry aýtsaň, käbem onu şey etmelerler. Ana şey dip basylýar, şu söz şey dip aýdylýar diýip bara. Şo maslahatlaryny berýärdi-de. Özüm käbem diýip gurlemän gowurýardy. Ýatan ýeri ýat bolsun. Allahyň rahmet etsin. Şey dip näme diýärdi onuň wah men seni diktir etesim gelýär diýär. Onu benim ýygynyňla ýasym gelýär. Men ýöne men o diktir bolarna möýdi pikirim edemok da diktir bolup bilerin oýdamak. Sebäbi diktir bilen alyp barjyň arasyndaky tapawut gaty ulla. Gaty uly. Onuň wagtyň sesiň bolanokda käbem diýär maňa. Sen sesiň çaga ses bolaýar da diýerdi. Bir hile güýçli ses gerek bolýar. Oňa başgaça ses gerek bolýar. Ol eýem onuň diktir bolsaň artık hareket etmelerine biz şu an artık hareket edip oturuyoruz. Onu artık hareket etmeler. Şu sen dinle bir siyasi gepleşik alıp barmalı. Eýem gurlayan sözüňe görä özüň alyp barmaly. Eýem diktir bolanda sen habar aýtýan ýa-da bir nägelek diýen bayramçylygyň başlaýarlygyny jemgyýetine çykyp sahnada aýtmaly bolýan. Ýani kyýaly sen hutdaş bir adam bilen gurlaşyp oturanokda ýa kän adamlaň özüň arkaýyn bolny alyp baryp bolanokda diktir bolsaň. Ondan sonra wagt ýa men näşe wagtlar Oraz Çerkezow diýip nemämi diýdi? Baş rejissörmü. Men şoň ýanyna da baryp diýdim bolýan, şoň bilen maslahatlaşdyk bolýany. Senden diktir çykmaýar käbem diýdi. Sen ýöne gynanmagyň bolmy diýe menim ýok gynanmaýan o çaryny diýdim. Ýöne siz has söýgüli o gepleşige goýupdyrlar halypalar tugalama. Onda Aýsaltan ogul inni şeýle sorag. Siz üçin baht nämede? Baht her urdatda görüp bolýar. Her bir siz nämede görýär? Asuda asman, ilki bilen. Agdy bir oçak. Oğul ýerine oğlum bar.
qıyız yerine qıyızın var, aqtık yerine aqtığın var. Hudaýa şükür, minnettar, canlar sağ hova. İş ornum var. Söyýän kärimde işleyen hova. İň esasam mulayim dilim var. Gülörgüzüm var. Kim bolsa da var. Şu mulayim dil, hoş söz. Şolam men bakt dip düşünýän. Hova. Sen özüň nähili qarşıdaşyňa ýa bolmasa bir işdeşiňe nähili garaýan bolsaň, şonu ýalan saňa garalýar. Şoň üçin men ilki öňümde goýan maksadym şu kim bolaýsyn, täze işe gelen bolsun. Ýa bolmasa halipa bolsun. Halipa dagy öňümden çykdy, ýok man dik durup salamlaşyp şey dip nemedýän, ýaş çaga işe gelýär, täze işe gelýär. Men oturýan ýerimem şu wagt yaylama goýberş bölümde. Mirasyň yaylama goýberş bölümde. Oňa ýaşaçyk gyýdlarym gelýär, ýaşaçyk işe gelen oglanlarym gelýär, ýaş çagalar gelýär. Şolara bir hileki şu işe bolan höwesi artdyrmak üçin, ýa bolmasa da bir adamlara bolan söýgüni artdyrmak üçin şo silançykly elinizde var mı? Hawa silançykly kabul etýän men. O gellälam, hawa näme? Men aqtygym näme diýär. Sen ya hem kişilerle diyen de ne çünkü. Adiyat mı düşmese de lelem diye yani ya olmasa cigim diyen hava şey diyen ol. Ne çünkü ene diye şu insörptür 7 yaşında da. Yani 7 yaşında. Şol onu aktıklarını sizin ön giyeceğiniz rahat olsun körpeler rahatlık gibi şu alıp baryanını bilýärler mi? Tamaşa edip gördüler mi? Yok tamaşa edip görmediler. Yönü hava bilýärler. İçinde siz ýaly alıp barjy bolası gelýänler barmy? Wagt men mara şolan oglumam gyýdymam alyp barja dedim geldi. Öz ýygymy dowam etdirsin diýip baram. Oglumam gyýdymam bir şum ýaly taýýarladym. Olaram gowçuda alyp barýady. Gyýdym 3 ýaşynda ýam mara gepleşigim bir sahypasyny alyp barýady. Älim goşar gepleşigim tapmaça sahypasyny alyp barýady. Onuň planlar diýär ýene bir ýerde gaýtalaýaryn diýip onuň ýene gaýtalaýady. Tezen geljek jogaplara garaşýan aýlara diýip ýadaýyn diýip şey diýärdi de küçücük duwal olan küçücük bir hil gowçuda bolýardy. Soňuň alyp barjak ýaly ýok. Ben gidesim helen o. Başka hünerden gittiler. Başka hüner sayladılar. Canlar sağ olsun. Şeyde olsun. Her bir hüner, söyleyen hünerini öğren adam eyyam işlese zahmet çekse ol başkaça olya hakikaten. Belki dolanıp gelirler kim bilir. Gelin gıyırlar için en var gerekli 3 häsiýet aysaltan ol. 3 häsiýet mi? Indi siz ýaňa diýdiňiz de işte häzir täze gelýän alyp barjylar bar, gelin gıyırlar men halipa hökmünde maslahat berýän elle barym etýän diýdiňiz. Indi gelin gıyırlar için umum gelin gıyırlar için edep terbiýe ol birinji. Özüň köpçülikde alyp barmak. Ol birinji ol wara hiç bir nemesi, ol birinji zatda. Nollukdan iň beýik derejesi özüň köpçülikde alyp barmak. Owadan olan näme peýdasy terbiýesi bolmasa diýäňizde. Owadanlyk ol ýa bolmasa egin eşik ol soň hatarda zatmy diýen men üçin. Men pikirimçe. Edep terbiýe onun yalançı bolmasın. Arasaçıl bolsun. El hünerli bolsun. Ne bolsun yani el hünerli bolsa gowzat. Bir iş başarsa, iňe tutup başarsa, iş dikip etdikini. Onu edip başarsın. Ýöne şonu başarmaýan bolsa, başarmaýanam bolsa, ýöne arasaçıl bolsun. Esasy arasaçıl bolsun. Arasaçıl bolsun. Ruhy pek bolsun. Ahlakly, pek, dinan bolsun. Sebebi dinan, gelin, gyýyz bir öýüň ojagyň eýesi. Ol geljekki nesili dowam etdirmeli. Deňe geljekki nesillerimiz arasynda pekide bir ahlakly bolup yetişsinler. Men arzum şol. Biziň taýýarlan soragyňyz, ol sorag ýok ýöne nişmasy şeýle bolsa gowy bolar diýýäňiz bolyn. Indi siz gaýnyny da. Ogluňyza alan geliniňiz. Siziň häsiýetiňiz bar da diýmek şeýlemi?
men isleyen häsiýetlerim baram bar. Ýogam bar. Ýöne öwretýäňiz. Hawa men ýöne bara şonu öwretip bara anha näme diýip hiç gatgaýrym diýemok. Olan birinin çağatı. O geldi mi? Başım şeyfen hat qoğulayacak yalla diye. Biz düşe öktü. O hakta söylüyor. Onda sizin de aşkana barağlap şeyler. Yo men elten o aşkana. İşe gidenne men aşkana girýän. O işe gidenne men hökman neme çağlara bir zat taýarlap bermeli, nahar pişirip bermeli. Ondan ol käwagt diýen ha. Sizin şüleýänňiz ha süýç bolýar size daýynda diýen wagt bar işe gidenne. Ondan ýöne öýüň yığnamak, süpürmek, arasalamak, o işler bana yetirenok. Yön onu da men ödüm, Ahırsız öýüň hojoýun niýeýin? Ödüm, islegime boýdum, islegime göre. Edesim geldi, etýän men şonu. Yöne gatgaýrym diýip, onu ana şey edipsiň, beýdipsiň, etmeli diýip eňirdäp beremok. Onu yöne diýsem hem diýen. Eňirdi gaýnyny dälmeli. Belki men gelinimden soramar onu. Bir gabat geçse sorar. Gaýnyny eňirdi dämi diýip. Yöne men isleýänje zatlarmy, gyýgyrmançyk şonu paýçylyk bilen şonu düşündirýän, şonu etdirýän. Etmänsiňiz diýip gaharlanmaýaňyz. Ýok, etmänsiňiz diýip gaharlanmaýaňyz. Öý işlerini her bir denen maşgala öý işleri mahsussa özüňiz içinde öýüň içinde haýsy iş etmek halaýaňyz? Arassaçylykmy ýa arassaçylyk işlerden meşgullananyňyzdan nahar bişireniňiz gowurýaňyz? Ýa nahar bişireniňizden onuň haýsy bir hasýaty? Dogrymy aýtaýynmy? Yaltanan wagtymy hiç düşünemedim. Hiç düşünemedim. Sen goýup diýinjelýän ýa? Diýinjelmän gowurýan, teatra gitmän gowurýan. Ýa bolmasa çağalar bilen bir ýere gezelençe çykman gowurýan özüm-de. Ýöne nemedemde gelip işe gitdim. Gaýnyny bolaňyzsyň bolup başlandy. Olar öňüňiz etýän. Yo, öňüňiz etýädim. Diýene gelinim bana Uborkana metrenok. Yönü sonunda da menim mara. Kapyň agdy bolsa ýuwuşdyrýan, süpürşdirýän, nemetmäýin diýipde. Koşlar bolsa ýygnatdyrýan. Diýmek onda siz dogryňyzy aýtsaňyz hiç täze halaňyz etmäni? Ýok, indi neme dogrymy aýtsam diýänim, meňim mara işden ýada gelýän wagtym bolýar. Ana şonu hiç täze edesim gelenok. Ana diýin jalym zat etdim, onu şonu edip başlaýan. Edişýän. Durmuşda höweseden ýöne bir sebäp bilen meşgullanyp bilmedik käriňiz, hünäriňiz bolupdymy? Way men şu çağalykdan hemen şu diktir bolsam diýip arzu etdim. Ondan dutar çalatym gelýärdi. Dutar çalasyňyz gelýärdi. Sazçylyk mektebine gatnamadym. Ýok, gatnamadym. Sebäp näme boldy? Ay bilmedim sebäbini, bilemok şo özüme dutar çalatym gelýärdi. Ondan şo wagtlar neme gepleşige çağalar yetkinjekler köşkünden gelýärdiler-de. Durdugly iPhone'a ýol başçylyk etýärdi-de. Şoň gyýdlara mardan ha şu wagty Türkmenistanyň halk başçysy Şemşat Hojaýewa bar. O da şo durdugly iPhone nemesi okuwçylaryndan ha başga da bar. Şolar bilen menim bir hili dutar çalatym gelýärdi. Dutarda aýtmaýdasma bilemok, bolym sesin bar ýok, ol zehine baglagyn. Ýöne şu dutar çalatym gelýärdi. Ýöne ben ikinji ağa berdim rat. Olam dutar çalýardy. Onuň 4-nji jigim olam gitara saz guradyna hem saz çalýardy hem aýdym-aýdýardy ýöne öýü üçin. Garasylyk maşgalasy keneginde. Şoň ýalyky gowurýardylar-da. Ona belki şoň üçindir menim mara bir hili dutar çalatym gelýärdi. Şol höwes meni bir hili gyýdymy dutar bir ada
menim dutar çalasın gelýär, bir saat çalasın gelýär diýip pianinada öwrenen bolar. Qatnatdyň. Mektebe däli bir ýürüýtüm golyma, golyma qatnatdyk. Onuň bir dutar alyp berdim men ona. Hawa. Ýürüýte hoda gajynyň ýasalan gow dutar sesemin haneme diýip bir halipalardan neme, halipalar bilen bir ýatan dutaryndan alyp berdim bolyn. Olam başda çalan bolýardy. Hawa ýöne de goýdy. Hawa. Şeylem. Men şu soragy köp berýän. Men şu ýaşda dutar öwrenip bilermi diýip bara. Şu soragy köp kişi berýän bolyny. Ha? Ýöle elän çalyp bilýär. Jüýjeler çalyp bilýär. Gyýdymdan öwrendim. Hawa ýöne şeyle tyň edip de hawa. Aslında çağı ejeden öwrenmeli bol, siz gyýdymdan öwrendim. Hawa indi gyýdym ýürüýte öwrenni de. Hawa. Ýürüýte şu taçylyk mektebine gatnaşdy. Wagtyňyz bolmadymy? Saz öwrenmäne, saz gurady. Bilem ok, men wara şol gönükdirilmedik bolaýmasam. Mümkin. Yani wagt tapardyňyz eger biri gatnamaly, öwrenmeli diýen bolsa siz hökman. Hawa. Ýöne men şu durduglan naýfa bara, şo nemeden okuwçylaryň mugallimden menem gatnasam bolýarmy diýip soradym özüm. Olam hawa diýdi, gelin ha plançynjy günidi. Belki şu daşrak bolan üçin men gatnan nälerin bilemok da ol öňki Orswalar diýilýän ýerde ýerleşýär. Onda da az kanasa çalyp bilýän, keliňiz oňa da. Aýol, ýeterlik däl, men bara gow çalasyň gelýärdi, öwrenesim gelýärdi. Kyn sazlar çalasyňyz gelýär. Hawa, özüm üçin. Hawa, indi men ol çalyşym bilen men bara hiç ýerde bir çyksam edip bilmen ýa-bolmasa nemet. Menem bolyn ýöne özüm üçin şonu çalasyň gelýärdi. Dutar çalmany öwrenesim gelýärdi. Hawa. Şolardy bolanlar diýmek galypdyr. Hawa, şolardy bolanlar. Aýsal tannogan ine häzirki wagtda giýjäňiz rahat bolsun körpeler atly gepleşigi siziň üçin körpeler adyna geçirildi we Türkmenistanyň halk artisti Aşyrmurat Gurbanow Aşyr dädi alyp barýar. Siz özüňiz şol Aşyr däden alyp barýan siziň üçin körpeler gepleşigini özüňiz tamaşa edip gördüňizmi häzirki günlerde? Hawa, tamaşa edip gördüm. Hawa. Näme duýgular geçirýäňiz? O gepleşigi gowarýan. Hawa, çağalar çykyş etýär. Her çağı bilýän naýdýar. Hawa. Aşyr däde gatgy alyp barýar. Onça çağa bilen men özüme alyp baryp bilmezdim. Hawa. Sebäbi çağalaryň dilini tapyp olara goşga aýtdyrmaň özüm bir ullakan bolsun got diýip hasap etýän. Sebäbi hemme çağalar görýär da Aşyr däde diýip bara şu çağalar şu telestudiýa barýan bolýany, şolaň ýazgy edilýän güni çağadan noli jagıl jugul. Özüm şaýat bolum gyýdym bir gelek alyp gitipdim bolyn. Çağalar ol otay çağalar wagtna aqdanam kan otayda çağa. Otay edil bayramçylyk ýa-Allah. Çağalaň bayramçylyk güni ýa-Allah şo taýda. Siz özüňizem aýtdyňyz da ýazgy başlamaňka gülüp otyr her gepleşik başyna. Hakykatdan hem şeýle gülüp Aşyr dädelen gürleşip otyrlar. Ýazgy başlaýar diýdim, aglap başlaýarlar. Hawa, eýem siwet diýdi, benem çıra diýdi, bu kamera diýdi. Hawa. Hemme çağany basýar da. Şoň üçin Aşyr däde Gatty şu çağalaň dilini tapyp başarýar. Olaň hemmesini goşgysyna aýtdyrdyýar. Hawa, aýdymjygan bolsa aýtdyrdyýar. Olar gürletmelen bolsa gürledýär. Gatty kyn işi ýerine ýetirýär Aşyr däde. Onda indi siz ýanky siziň üçin körpeler atly gepleşige maslahatyňyzy berdiňiz. Inniki täze alyp barjylara halipa maslahatyňyzam şu gepleşiňiz bilen ýetirseňiz aýtar tanawa. Tuvalime täze alyp barjylara bara ýürüýte okudýan muallimler bar, halipalar bar, medeniýet institutumyzda, hawa, ýa bolmasa telewizioniýaň özüniň bir mauşyk, orta hüner mektebinde hawa ýürüýte öwredýärler-de, olar eýem taliplik döwründe nime gepleşikler alyp barýarlar. Olar hawa ýöne barsaň eýen başgaça okap, kitapdan okap ýa muallimiň aýtýany ýazandan işläp iş üstüne geçirsen eýen başgaça sen hünäri öwrenýän ekeniň. Hawa, olar dogry bolýan wara ýöne şu gelýän talipler bara alyp barjy bolýanlar. Olara üýtgeşik bir öwretmek gerekdir. Hawa, eýem olar bara aňyrdan höwesli. Hawa, men alyp barjy boljak. Men ana bir gepleşige çykjak. Men şu telewizioniýada işlejek. Ana şol höwesli adamlar bar ýa-da şo tagym şol okuwada. Hawa, eýem olar bara yarım taýýar
Yarım tayyar. Yarım tayyar talipli. Yarısını dolu tayyar olmak için sizin maslahatınız. Dolu tayyar olmak için maslahatım köprek okusunlar. Birinci yerde. Birinci yerde şolar köprek okumalı özleri. Dil baylığını arttırmalı. Hava. Bir sözlüğün basımını öğrenmeli. Hava. Onun söhbetdişinin hayski yerde olanına da söhbetdişinin kârinem öğrenmeli. Ana şu Luqman mı? Ana yankı bizden an kalbi gepleşigini alıp barýardy. Alıp bardım deydim de. Şonu ilkinci gepleşigimizde ene süýdüniň çağa beren peýdasy ýen bir şon ýalaky rubrika diýen ýa. Luqman bilen söhbetdiş bolmaly. Indi men hemme kitaplary, hemme jurnallar, bu telefonu hemme şu çağa näme peýdasy barka. Hawa. Men ýöne bilýän çağa peýdasynyň bardygyny plança ýaşdan. Hawa. Haýsy vitaminler ene süýde özüni jemleýär. Hawa. Şu zatlaryň hemmesini öwrenip ana Luqman bilen söhbetdiş bolaryny barýanlar. Indi hawa bardyk, oturduk. Indi asıl men çağalar bilen başgaça nemede? Çağa özüň bir yol görkezçi soragy bermeliler. Munna uladym, Luqman, öz aýdyp oturyň. Men hemme öwrenenim bara, men bilýän zatlanmy. Hawa aýdyp otur, hawa şon ýalaky, ara tapawdym bar ýöne, şonda da maňa da bir gerek bolan yerler bar da şol öwrenen zatlanmaň. Ýeke bir bu Luqman bilen haýsy bir ene bilen bolsun, hawa ene bilen ilişlermi. Ya bolmasa edep terbiýe hakdaky gurunlarmy? Gyýyz edep hakda da bir näçe nakyllar bar, aýtgylar bar, onu öwrenmeli. Elişleňem inçe tilsimleri bar. Ene bilen neme demede elişler hakda gurun edemede. Olary öwrenmeli. Diýene her bir zatda alyp barjy habarlar gelýän mehmandan eýem başdan aýak bilmeli. Gurleşmek üçin, özü üçin. Şol alyp barjyň özü üçin şol gaty öwrenip hem galya diýäňizde. Hemen telegorçy, bu işin bilip otur. Şey diýip bara, telegorçy üçin gydykly bolar. Maslahatym şol. Köp sag bolun Halipa. Maslahatyňyz üçin yine bir gedek size sağ olsun aýdýas biziň gepleşigimizde bugün mehman bolduňyz. Şunuň bilen siziň üçin taýýarlan sowallarymyza gutordy. Edil şoň üçin hem biz gepleşigimizi geçirip gutorýas, ýöne gepleşigimizi tamamlaman kap ýörüýte gelýän mehman üçin Türkmenportal web-saýtymyzyň adyndan sowgadymyz bar. Kabul etseňiz. Şeýlede bugünkü gepleşigi bugün biz Katmer kafesyna ýazyk etdik. Edil elbette Katmer kafede siz için, mehmanınız için ýörüýte süýjülük sowgadyny. Sağ olun. Size goşulmagy haýyş etdiler. Cennet, şu pursatda men Türkmenportal web-saýtynyň dürüdüjük toporundan hemmesine mundan buýana-da işlerine üstünlikler arzu edýän. Sağ olun. Katmer kafesine de köp sağ olun aýdýan sebäbi şuň ýalaky bir ajaýyp ýerde, ümsümjek ýerde, bir iş hakda, döredijilik hakda söhbetdeşlik guramak üçin eň rahat ýer. Eň rahat ýerde söhbetdeşlik guramak üçin mümkinçilik döreden üçin Katmer kafesine de köp sağ bolsun aýdýan. Sağ olun Halipa. Arzularyňyz hasyl bolsun. Şunluk bilen gepleşigimizi jemleýäs. Hormatly Türkmenportal web-saýtymyzyň agdalary we mehriban tamaşaçylary. Biziň durmuş turalga satly gepleşigimiziň inniki täze sanyna görüşýänçe hoş sag bolun. Siz bolsa Türkmenportal web-saýtyndan daşlaşmak sebäbi Türkmenportal hemişe online. Türkmenportal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmeňizdir. Sag bolun.